يعتذرون إليكم إذا رجعتم إليهم قل لا تعتذروا لن نؤمن لكم قد نبأنا الله من أخباركم وسيرى الله عملكم ورسوله ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. Her wagt siz Tabuk'un jangından öwürlüp gelseňiz, münafıklar size gelip odrakarlar. Sen şolara aýt, olara kıymaň. Men size hergez tasdiq etmerin. Tahqiq Allah tebarek ve taala bize sizin habarlaryňyzy we ahwallaryňyzy bildirdi. Indinden soňra Allah tebarek ve taala we şoň Rasuli sizin amellerinizi görürler. Aya kofrdan we nifaqdan tövbe edip izlerine gelýärlermi ya da nifaqda we kofrlukda sabit durýarlarmy? Ondan soň sizi giydigäni we aşkaryny bilýän Hudaýyň huzuruna eltiler. Pes size eden amellerinizi bir özüňize habar berer. سيحلفون بالله لكم إذا انقلبتم إليهم لتعرضوا عنهم فأعرضوا عنهم إنهم رجس ومأواهم جهنم جزاء بما كانوا يكسبون. Wagty ki siz şolara öwrülip gelseňiz, münafıklar Hudaý bilen qasam içerler sizin üçin, ta siz şolaryň günälerinden af edersiňiz we gözeşt edersiňiz diýip. Pes şolardan ýüz öwrüň, olara hiç bakmaň. Şolar nejesdirler, we şolaryň jaýy cehennemdir. Ta şolaryň eden teleke işlerine ceza bolsun diýip. يحلفون لكم لترضوا عنهم فإن ترضوا عنهم فإن الله لا يرضى عن القوم الفاسقين. Münafıklar sizin üçin qasam içerler, ta sizi razı etjek bolup. Pes eger siz şolardan razı bolsaňyz da Allah tebarek ve taala fasık cemaatdan razı bolmaz. الأعراب أشد كفرا ونفاقا وأجدر ألا يعلموا حدود ما أنزل الله على رسوله والله عليم حكيم. Sahrada yaşayan Araplar kufurda ve nifaqda nihayette yamandırlar şehirde yaşayan Araplardan. Ve Allah tebarek ve taala özünün Resulüne nazil eden ahkamlarını bilmesizlige layıktırlar. Ve Allah tebarek ve taala ahvalını bilýändir ve hakimdir. وَمِنَ الْأَعْرَابِ مَن يَتَّخِذُ مَا يُنْفِقُ مَغْرَمًا وَيَتَرَبَّصُ بِكُمُ الدَّوَائِرَ عَلَيْهِمْ دَائِرَةُ السَّوْءِ وَاللّٰهُ سَمِيعٌ عَلِيمٌ. Sahrada yaşayanların bəzileri bardır, Hudaý ýolunda sarf etýän mallarını garamat bilerler ve size teleke zaman gelmegini muntazirdirler. Şolaryň özüne bolsun teleke hal gelmegi. Ve Allah tebarek ve taala şolaryň kefine işdiýändir ve hallaryny bilýändir. وَمِنَ الْأَعْرَابِ مَن يُؤْمِنُ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ وَيَتَّخِذُ مَا يُنْفِقُ قُرُبَاتٍ عِندَ اللَّهِ وَصَلَوَاتِ الرَّسُولِ أَلَا إِنَّهَا قُرْبَةٌ لَهُمْ سَيُدْخِلُهُمُ اللَّهُ فِي رَحْمَتِهِ إِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَحِيمٌ. Ve sahrada yaşayanların bəziler bardır, olar Hudaýa ve kıyamet günü iman getirýändirler ve Hudaý ýolunda sarf etýän mallaryny Hudaýa ýaqin bolmaga ve Hazreti Resul-i Ekrem'in dogasyny duş bolmaga vesile hesap ederler. Agah bolun, şolaryň sarf etýän mallary Hudaýa ýaqin bolmaga wesiledir. Tezlikde Allah tebarek ve taala şolaryny öz rahmetine duş eder
Tahqiq Allah tebarek ve Teala gafurdur, mağfiret eder ve rahimdir, bendelerini rahmeder.